Mäňde değişli olanda. Haramlyk etmek ol hiç adam teyda berenak. Haramlykdan ýa-da pullun doýany ýok. Ol türkmen gawat gözüne aklaşak bolup aýyna hydyr gören pul hydyra matyrar diýen mutlarlar bar. Atyrmak soňuny durup bilen olanlar. Azgyllyk üçin diýerler parany. Ol durmuşy üçin nälaky. Ol da özüniň bir adam mansız yaşayışını kurnamak edildi. Şunok bir çörüm tapamak ya da men öýümde gariplik diýip paralayan bolsa, onu başa vururum. Bir topar maşgalany jaýyny saklap baryp keyip bolýar edip bir topar maşgala tälabyny edip delil etýär. Bagtlyçyk bolsaň bir maşgalan bagtly etmeli diýip ondan o tabiýalyk ýapdyran bolmaly türkmen. Hudaý himmäge uýandan anan ýagdamy. Hudaýyna ýalmursa Hudaýyny haramlyk näme diýen şu aýdýar. Bir kağıt gözünde görüp görünýär harap eden haram bolmaly.